Uruşda maýyp bolup gelen esgerleriň köpüsini oruslaryň özleri neme edipdir, näme, ukol bilen öldüripdirler. Näme üçin diýse, ýaňky maýyp bolup gelen adamlar biz näme üçin uruşdyk diýip sorag çykyp başlapdyr ortada. Ondan soňam bular pensiýasy bar, aýlygy bar, şu zatlary tölemejek bolup, ýaňky maýyp bolup gelenleriň hem köpüsini özleri ukol bilen öldüripdir orslar. Şunuň ýaly bir bilgilerem bir ýerlerde okapdym men. Ondan soňam ýenem-de bir zady bar esasy belläp geçmeli. Hem türki adamlarynyň, halklaryň jany bilen we Amerikanyň lend-lizi bilen oruslar nemeni ýeňedi. Şu ikinji dünýä söweşini ýeňediler.